Aşgabatda hassahanalar karantina yapılýar, käbir döwlet edaralary işgär sanyny azaldyar, hususy kärhanalar uzakdan işlemek tertibine geçýär. Covid-19 keseli resmi taýdan hasaba alınmadyk bu ýurtda koronavirus alamatlary bilen ýüze çykan agyr pneumoniyanyň möwjalmagy dowam edýär, ölüm hadisalary ýüze çykýar. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä paýtagtda karantin üçin ýapylan saglyk edaralarynyň arasynda Maktumbuly we Andalyp köçeleriniň çatyrygynda ýerleşýän öňkü demir ýol poliklinikasynyň işgärleri 5-nji ýyldan başlap 10 gün hassahanyň işlemejegini aýdýarlar. Aşgabatdaky käbir döwlet edaralary karantin çäresi hökmünde öz işgärlerini wagtlaýyn azaldýarlar. Aşgabatda bir näçe guramada işçileriň 50% karantin çäresi hökmünde 10 günlük öz hasabyna işden goýberilýär. Olaryň 10 günden soň çalşyrylmagy gözüňde tutulýar. Mysal üçin bu bizmeýindäki döwlet elektrik stansiýasynyň işgärlerine degişli diýip Aşgabatdaky habarçymyz 3-nji ýylda aýtdy. Başga bir habarçymyzyň sözlerine görä, käbir kommersiýa kärhanalary indi hepdeniň başyndan uzakdan işlemek tertibine geçýärler. Bir näçe täzirçilik kärhanasy duşanbe günden uzakdan işlemek tertibine geçýärler. Bu häzir olaryň ýol başçylarynyň inisiatywasy. Guruluşyk sowda we hyzmat urundan işleýän adamdan 4 sany şeýle kärhanany bilýärin diýip 3-nji ýylda Aşgabatdaky habarçymyz kararyň kärhanalaryň ýol başçylarynyň başlangyjy bilen kabul edilendigini aýdýar. Ol agdalan kärhanalaryň ikisiniň daşary ýurt kompaniýalarynyň wekilhanalary bolup, galanlaryň yerli we bilelikdäki kärhanalardygyny aýtdy. Türkmenistanda Covid-19 keseliniň simptomlary bilen geçýän giti pneumoniyanyň ýaýramagy dowam edýär. Azatlyk radiosu bilen adynyň agdalmazlyk şerti bilen gürrüňdeş bolan saglygy saklaýyş ulgamyndaky çeşmeler we lukmanlar munyň koronavirusdygyny aýdýarlar. 3-nji ýylda paýtagtdaky keselhanalaryň biriniň lukmany koronavirus näýetaglaryny häzir pneumoniyany bejermek üçin ulanylýan usulda bejerýändiklerini gürrüň berdi. Türkmenistanyň resmileri ýurtda Covid-19 keseliniň ýokdugyny eglan etmek bilen bilelikde koronavirusyň alamatlary bolan ýiti pneumoniyanyň bardygyny hem agzamýarlar we virusyň ýaýramagynyň öňüni almak boýunça alyp barýan öz çärelerini hem kommentirlemýärler. Ýurtda keselçilik derejesini görkezýän umumy statistika çap edilmeýär. Bu aralykda Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtda ýat ýerleriniň köpelenligini habar berdiler. Käbir hadisalarda merhumlaryň jesetleri zaýlamak üçin ýakynlaryna gawa salynıp berilýär we açylmagy gadan edilýär. 10 gün töweregimden öň ýogulan adamyň jesedi selofan bilen örtülen görnüşde köşedäki garyndaşlaryna berildi we onu açmagy, ýuwmagy ruhsat bermediler diýip Azatlyň habarçysy özüne ma'lum bolan wakalaryň biri barada gurrun berdi. Türkmenistan häzirki wagtda bütün dünýä saglyk guramasynyň Covid-19 boýunça missiýasynyň saparyna garaşýar we taýýarlyklara uly üns berýär. Covid-19 boýunça halkary bilermenleriniň Türkmenistana köpden bäri garaşylýan bu sapary ýurtdaky hakyky ýagdaýy aýdyňlaşdyryp biler diýilip garaşylýar. Saparyň anyk seneti resmi taýdan ma'lum edilmedi. Azatlyň çeşmeleri hususan da Liwap vilayetinde bütün dünýä saglyk guramasynyň bilermenlerine 6-njy ýylda garaşýandyklaryny aýdýarlar. Covid-19 keseli boýunça halkary bilermenleriniň Türkmenistana saparynyň ýakynlaşmagy bilen ýurtda öňüni alyş çäreleri we dezinfeksiýa işleri aktivleşýär. Lukmanlaryň öz sözlerine görä netijeliligi subut edilmedik. Rimantadin dermany her adam başyna uçypsa sanda guramaçylykly tertipde ilata paýlanmagy dowam edýär. Lukman muny içip bilersiňiz, içmänem bilersiňiz hiç hili täsir etmez diýip habarçymyz derman paýlayan Lukmany salgylan 3-nji ýylda habar berdi. Şunlar Türkmenistanda jemgyýetçilik ýerlerinde dezinfeksiýa işleri hem güýçlendirildi. Häzirki zaman antiseptikler peýda boldy. Şol bir wagtda üzerlik tütetmek işi besedildi. Olar tütetmegi besetdiler ýa-da tas taşladylar. Bazarlarda da öň demalar ýaly däldi diýip Aşgabatdaky habarçymyz 3-nji ýylda aýtdy. Onuň sözlerine görä mundan öň üzerligiň giňden tütetilmegi sebäpli ýangyn detektorlary, signalizasiýa we awtomatik ýangyn söndüriji enjamlary köplenç öz-özünden işläp başlaýardy we netijede edaralarda dokumentler, boşlar we enjamlar zaýlanýardy. Üzerligi ýakyp tüsse çykarmak däbi ýurtda uzak wagt bäri bar ýöne prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň mart aýynda tüssäniň Covid-19-a garşy peýdasy barada beren maslahatyndan soň tutuş ýurtda döwlet idaralarynda, saglyk we bilim idaralarynda, bazarlarda hem beýleki jemgyýetçilik ýerlerinde üzerlik bilen tütedilip başlanypdy. Liwap vilayetiniň Kerki we Köytündagy etraplarynda owa hojalyk işgärleri hususanda kärinneçi daýhanlar prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň täze goşgusyny ýat tutmaga mejbur edilýär. Bu waka döwlet telewiziýasynda ýurdun dürli ýokaraky jaýlarynda prezidentiň täze buğday atly goşgusynyň neşir edilip, halk köpçüligine ýetirilmegi münasibetli hoşallyk maslahatlarynyň geçirilen barada habar berilen mahalyna gawat geldi.
Kerkide ve Köytündağda şeýlede bu sebitlerin owalarynda artçynlar hemde mektep muallimleri kärinne yerlerine aýlanyp prezidentin goşgusy çap edilen kagyzlary paýlaýarlar. Olar kärinneçi daýhanlara, mehanizatorlara, traktorçylara we beýleki owa hojalyk işgärlerine goşgyny ýat tutmagy tawşyrýarlar diýip gidliňlik şertine söhbetdeş bolan Lewaply habarçy 3 iýulda gürrüň berdi. Habarçy bu talabyň 5-nji günden bäri dowam edýändigini aýdyp kagyzlary paýlaýan adamlaryň goşgyny ýat tutmadyk owa hojalyk işgärleriniň traktorlarynyň we kärinne yerleriniň elinden alınjakdygyny duýdurýandygyny hem bellidi. Adamlaryň köpüsi eýäm goşgyny ýat tutdy sebäbi olar öz kärinne yerleriniň ýa-da owa hojalyk desalarynyň elinden alınmagyny islemeýärler. Käbir adamlar bolsa goşgynyň manysynyň ýokdugyny aýdyp onu ýatlamadylar diýip habarçy bellidi. Onuň sözüne görä şuňlar owa we etrap medeniýet öýlerinde prezidentiň täze goşgusynyň tanışdyryş çäreleri hem gurnulyp maslahatlar geçirildi. Bular geçirmek üçin bolsa büdjet işgärleriniň her birinden 50 manat pul ýygnaldy. Bu maslahatlara büdjet işgärleri şolsanda mektepleriň, çağılar baglarynyň, keselhanalaryň şeýlede owa hojalyk puwdawynyň işgärleri gatnaşýarlar. Olar goşgynyň çuň manylydygyny aýdyp her kim onuň 4 setirini okap berýär we manysyny düşündirip şol barada gurrun edýärler diýip habarçy aýtdy. Şeýlede şu günler bu goşgulary mektepleriň her bir sınıfynda yerleşdirmek üçin de taýýarlyk görülýär. Habarçy munyň üçin bilim işgärlerine eýämden tawşyryk berilendigini aýdýar. Prezidentiň bu goşgusy mektepleriň her bir sınıf otagynda bolmaly edilipdir. Ol daşy ramkaly plakatda yerleşdirilmeli. Şeýlede onuň iňi 1 metr 20 sentimetr we boyu 2 metr 20 sentimetr uzunlygynda bolmaly diýipdirler. Sentýabrda okuwçylar mektebe gelende olaryň birinji sapakda şu goşgyny ýat tutmalydygy hem aýdylypdyr diýip habarçy Lewaply muallimleriň ençemesine salgylanyp gürrüň berdi. Adatlyk radiosu bu aýdylanlar barada Lewap welaýet we Kerki Köytündağ etrap häkimliklerinden kommentari alyp bilmedi. Şeýlede bu barada welaýet we etrap bilim bölümlerinden hem maglumat almak başartmady. Türkmenistan Saglyk Döwlet Maksatnamasynyň 25 ýyllygyny belleýär. İş ýüzünde nämeler özgördi? Türkmenistanda Saglyk Döwlet Maksatnamasynyň kabul edilmegine 25 ýyl dolýar. Hökümetçi Türkmenportal.com neşri döwlet medeniýetine salgylanyp çäreýe gasyryň dowamyny ýurdun saglyk puwdawynyň sepkitleri barada makala çap etdi. Türkmenistanyň ilkinji Saglyk Döwlet Maksatnamasy garaşsyzlygyň 4-nji ýylyna kabul edildi. Her ýylyň 21-nji iýuly ýurtda saglygy goraýyş we derman senagaty işgärleriniň güni hemde Saglyk Maksatnamasy kabul edilen senes hökmüne bellenip geçilýär. 1995-1997-nji ýyllarda Türkmenistanyň ilkinji medisina kömeginiň maşgaly usuly meýletin saglyk ähtiýaçlandyrmasy girizildi. Ýurdun saglyk puwdawy hojalyk hasaplaşygyna geçirildi. 1998-nji ýylda ýurtda ilkinji kardiologiýa ylmy kliniki merkezi açyldy. Häzirki wagtda ýurtda 122 sany keselhana hereket edýär. Olaryň agrymly bölegi Sowet döwründe işe girilen hastahanalardyr. 2004-nji ýylda Türkmenistanyň şol wagtky prezidenti Saparmurat Niýazow saglyk özgörtmeleriniň çägini ýurt boýunça 15 000 töweregi lukmany işinden boşatdy. We regionlardaky saglyk nokotlarynyň ýapylmagyny buyruk berdi. TDH 2005-2010-njy ýyllarda toplumlaýyn çäreler netijesinde raýatlara lukmançylyk hyzmatyny etmekde ykdysady netijelige ýetilendigini aýdýar. Ýöne netijeligi anyklaşdyrmaýar. Adatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatda we welaýatlarda büdjet işgärleriniň mejburi tölegli saglyk barlyklarynyň geçirilişleri barada wagtyl habar berip gelýärler. Resmi medeniýet we saglyk programmasynyň tapgyrlygyny ýerine ýetirilýän döwründe Aşgabatda we welaýat merkezlerine täze anyklaýyş merkezleri, köp ugurly hastahanalar, eneler we çağalar üçin saglyk merkezleri açyldy. Ýöne muňa garamazdan Adatlyk radiosy bilen gurrundeş bolýan ençeme Türkmenistanyň ýurtda saglyk puwdawynyň öz isleglerini kanagatlandyrmaýanlygyny, mümkinçiligi bolan raýatlaryň öz saglygyny bejertmek üçin Hindistan, Türkiýe we Russiýa ýaly daşary ýurtlara gitmäge ürjedýänliklerini aýdýarlar. Programmanyň ýerine ýetirilmeginiň 25 ýyllygy bu ýyl dünýäde koronavirus pandemiýasynyň giňinden ýaýraýan wagtyny hemde onu türkmen häkimetleriniň tutan ýerli inkar edýän wagtyny gabat gelýär. Hytaýdan ujalýan bu ýokonja ýoluganylaryň sany häzirki wagtda dünýäde 10 milyon adamdan
milyondan aşdy. 500 miňden gowrak näsaw helak boldy. Türkmen häkimetleri ýurtda hasaba alynan täze koronavirusly ýekejede näsagyň ýokdugyny erjellik bilen gaýtalap gelýär. Beýleki tarapdan täze koronavirusyň dünýä ýaýrap başlamagynyň öň ýany 2019-njy ýylyň oktýabr aýynyň ahyrynda saglyk howpsuzlygy boýunça Johns Hopkins merkezi bilen Ýadro wehimleri inisiativasy The Economist maglumat bölümi bilen bilelikde dünýäde ilkinji gezek dünýä ýurtlarynyň saglyk howpsuzlygy, olaryň epidemiýalara ýokunç kesellere garşy taýýarlygy barada hasabat çap etdi. Şol hasabatda Türkmenistanyň ýokunç keselleri we giň ýaýran epidemiýalara garşy göreş mümkinçiliginiň çäkligi aýdyldy. Hemde Türkmenistan bu ugurda 195 ýurduň arasyna 135-nji orunda yerleşdirildi.